Türkmenistanda azyk etmezçiligi şol sanda çöregiň we unyň gytçylygy saklanýar. Gejelerine döwlet dukanlaryna ýygnanan ullaka nowatlarda nägililik we dartgynlylyk artýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň paýtagtynda bolýan soňky wakalar barada habar berýärler. Aşgabatda adamlar çörek satyn almak üçin daňdan nowata durýarlar. Yüzlerçe adam döwlet tarapyndan kesgitlenen möçberde çöregi satyn almak üçin daň batmanka garaňkyda dukanlaryň öňüne ýygnanýarlar. Emma çörek satywy başlanan wadyna gutarýar, adamlaryň köpüsine çörek yetmeýär. Azatlyk radiosyna 1 aprelde gowşan videolaryň birinde Aşgabatyň nomer 42-nji döwlet dukanynyň öňündäki ýagdaýy görmek mümkin. Videoda 50-den gowrak adam garaňkyda dukanyň öňünde dur, nowatda duranlar çöregiň yeterlik däldiginden we özlerine yetmejeginden howatyrlanýarlar. Şu ýerden 50-60 adam çemesi ýygnandy. Ir sagat 4-den şol ýerde durdular. Dukan ýerden 6-dan soň açyldy. Ýöne satyjy çöregini ilkinji 10 adamy goýberdi we dukany ýapdy. Dip Azatlyň Aşgabatdaky çeşmesi 1 aprelde 42-nji dukanda çöregiň satylşy barada görüň berdi. Ýagdaýa şaýat bolan bu çeşmäniň söýlerine görä çörek satywydyňa 5-6 minut dowam edipdir. Soň adamlara çöregiň gutarandygy aýdylypdyr. Adamlar prezidenti we onuň garyndaşlaryny açaçan näretlep başladylar. Oradanyň başlan günlerini halky maskaralap azar berýän üçin Allah'nyň oňa jezap berjekdigini aýtdylar. Emma uly dawa jenjel bolmady. Adamlar ýam ýagdaýyň günü-günden erwetleşjekdigini gödeňinde tutýarlar. Dip çeşmeýdär. Videoda adamlaryň ýagdaýyň gün saýyn ýaramazlaşýanlygyny we öňkü prezidenti hem onuň ogluny açaçan tanqidleýänligini eşidip bolýar. Azatlyk radiosy bu video ýazgylary howpsuzlyk sebeplerinden çap etmekden saklanýar. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary çörek satyn almak üçin ençe ýyl bäri nowata durmaly bolýarlar. Krizis 2021-nji ýylyň gözünde hasam güçlendi. Şondan bäri Aşgabatda çörek gijelerine satylýar. Çörek sanalyp satylýar. Her adama 3den köp çörek berilmeýär. Şonda da polisiýa alyjylara gözükçülük edýär we artykmaç diýip hataplan çöregi ellerinden alýar. Ýurdun häkimetleri udagy çeken azyk etmezçiligini resmi derejede ikrar etmeýärler. Çörek we beýleki azyk önümlerini satmagyň tertibi bilen baglanşykly planlary barada resmi düşündürüş bermeýärler. Mart aýynda türkmen daýhanlaryna we telekeçilerine Orsiýada azyk eksportynyň köpüljegi barada habar berildi. Orsiýatyň sebäpsiz Ukraina çözmegi zerarly Moskwa garşy gerdilen halkara sanksiýalaryň arasynda türkmen häkimetleri telekeçilere Orsiýada gök bakça önümlerinin iri we ownyk şahly mallaryň towgetleriniň şeýlede beýleki azyklaryň eksportynyň artdyryljakdygyny dilden duýdurup başladylar. Bu ýagdaý bir näçe ýyl bäri ýetik iqtisady krizise sebäp bar bolan Türkmenistanda ilatyň azyk yetmezçiligi we bahalaryň ýokurlanmagy bilen ýüz-ýüz bolýan wagtyna gabat geldi. Hökümetiň aýdyşyna görä ýurdun özi her ýyl 1.400.000 tonnadan gowrak däne öndürýär. Türkmen resmiýetlerine görä buğday planlary bir dolman artykmajy bilen ýerine ýetirilýär. Muňa garamazdan soňky ýyllarda Türkmenistan azyk önümleriniň şol sanda galda importynyň mukdaryny ýygyderli artdyrdy. Ýewraziýa Iqtisady Birleşiginiň resmi maglumatlaryna görä hususan 2020-nji ýylda Türkmenistan Birleşigiň agza ýurtlaryndan ozalkysyndan 2,2 köp un satyn alypdyr.